إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. Hudaýa hawale ediler kıyamatın ilmini ve hiç bir miwe özünün galafyndan we gonçalaryndan çykmaz we hiç hatyn hamyla bolmaz we oglan dogurmaz meger Hudaýyň ilmi bilen bolar. Ve ol günne Allah tebarek we taala müşrikleri kıygyryp aýdar: "Han men üçin tutan şerikleriniz." Şonda kafirler we müşrikler aýdarlar: "Biz sana habar berdik, bugunky gün bizden şerke iqrar etjek ýokdur" diýip. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. Ve gaýip bolup ýok boldy kafirleriň dünýäde ibadet etýän zatlary we aşkar bilerler ki şolar üçin halas bolmak we nejat tapmak ýokdugyny. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. Kafir bolan insan haýryny talap etmekden ýadamaz we eger şoňa bir maşaqqat ýa musibat ýetişse şonda naumid o ma'yus bolar. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. Eger biz şol kafir bolan insana özümizden bolan rahmetin dağdyrsak, şoňa ýetişen maşaqqatny ýa musibetini aýramyzdan soň, şonda magrur bolup aýdar: "Şu zat men öz hakymdyr" diýip, we men kıyamat bolar diýip güman etmeýärin. We eger men Perwerdigaryň tarapyna iltilsem, tahqiq men üçin Perwerdigarymyň ýanynda ýaxşylyk bardyr. Pes biz kafirleriň özlerine eden amallaryny habar berermiz. We elbetde şolara güýçli azap dağdyrarys. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. Ve her wagt biz insana nygmat bersek, ýüzüni gapdalyna öwrer. We wagty ki insana bir maşaqqat we musibat ýetişse, şonda dogany uzyn o kän eder. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. Ey Peygamber, sen şolara aýt, siz habar beriň, eger şu Qur'an Hudaý tarapyndan bolsa, we siz de şoňa inkar edip kafir bolsaňyz, kim gumrahrakdyr ol bir adamdan ki nihayetde hakdan daş bolup muhalefetçilikdedir. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Biz tezlikde şolara jahanyň atrafynda we öz wujudlarynda nişanalarymyzni we alamatlarymyzni kökeder. Ta şolara aşkar bolsun ki bu Qur'anyň hakdygy, aýatyň Perwerdigaryňyzyň hemme zatga hazır we nazyrdygy kafi dälmidir? ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إن
إنه بكل شيء محيط. Agah bolun, tahqiq kafirler we müşrikler özleriniň Perwerdigaryna mulagat etip tataşmaklarynda şek ederler. Agah bolun, Allah tebarek we taala hemme zatga